Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Şun hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedow Ahal welaýatyna iş saparyna amal aşyrdy. Döwlet başçylygynda saparyň başyna BSEW'tiň täze Döwrbap merkezine alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Hemde ministrler kabinetiniň giňişleýini göçme mejlisine geçirdi. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkezine ägir tuly gurulşyk meýdançasynda alınıp barlayan işleriň ýagdaýy bilen tanışmak üçin bir ýere geldi. Häzirki wagtda Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkeziniň gurulşyk işleri ýokary depkinlerde alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz bir ýerde Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkeziniň çägine gurulýan disgalaryň tasamalary bilen tanışdy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow döwlet başçylygynda bir ýerde alınıp barlayan işleriň depkinleri barada hatabat berdi. Görkezilýän tasamalaryň gataryna 7 gatly 28 öýli, 56 öýli we 40 öýli, 9 gatly 54 öýli we 5 gatly 30 öýli hemde 40 öýli ýaşaýyş çaýlarynyň çägine ýerleşdirilmegi teklip edilýän töwda dükanlarynyň hyzmat ediş öýleriniň tasamalary bar. Şeýle hem döwlet başçylygynyň garamagyna täze merkezde gurulmagy göz öňüne ýerasy geçirgileriň baş meýilnamasy hem de olaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Hormatly prezidentimiz gurulýan disgalaryň ýokary hilini üpsün etmek bilen baglanyşykly degişi ýol başlara anyk taýşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz disgalaryň gurulşynyň başı bilen gyzyklanyp, olaryň gurulşygyna we timarlaş işlerine ýokary hilli terişleriň ulanmalygyny bellädi. Şol terişler agtybarlyk, uzak möhletdeýinlik, ekologiýa, owadanlyk, ýurdumyzyň howa şertlerine laýyklygy bilen tapawutlanmalydyr. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde ministrler kabinetiniň giňişleýin göçme mejlisine geçirdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlarynyň aýry-aýry ýol başlaryň gatnaşmagyna geçirilen mejlisde Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkeziniň gurulşygyna alınıp barlayan işleriň ýagdaýyna resmi namlaryň taýýarlanan tasamalaryna garaldy. Şeýle hem täze şäkeriň gurulşygynyň tamamlanmagy bilen bagly wezipeler ara alınıp maslahatlaşyldy. Döwlet başçylygymyz ilki bilen Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkeziniň gurulşygynyň alınıp baryşy barada hatabat bermek üçin Gurulşyk we Binagarlyk ministrliginiň gurulýan disgalaryň direksiýasynyň direktori Oradow söz berdi. Oradow Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkezine alınıp barlayan işleriň döwrüň tarapyna laýyk ýerine getirilýäni barada hatabat berdi. Sebitde iň ýeri we ägir türlü ähmeti bolan büyük taslamany iki tapgyrda durumça geçirmek meýilleşdirildi. Şäher düzümi durmuş we beýleki maksatly disgalaryň toplamyny özüne jemleýär. Olaryň gataryna ýaşaýyş çaýlary, çagylar baglary, mektepler we beýleki ýürütülişleriň okuw jaýlary, saglyk goraş, medeniýet, töwda we hyzmatlar bolma degişli idaralar, sport disgalary, idara binalary, şeýle hem ulug we ara gatnaşyk, inženerçilik teýin kulganlary degişli disgalar bar. Täze welaýat merkezinde sany ulgam hemde ýöňdebarjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Täze Döwrbap welaýat merkeziniň gurulşygyny ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçe birleşmesiniň agdalary bolan hyzmaty kärhanalaryň ýerine getirýänligi aýratyn belläliklidir. Direksiýanyň ýol başçysy gurulşygyň ýokary hil derejesini üpsün etmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlükli ýerine getirmek ugruna ähli zerur tagallalaryň gaýrylmajakdygyny ananyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkeziniň gurulşygyna amala aşyrýan işler barada hatabat berdi. Gurulşygyň baş meýilnamasyna laýyklykda welaýat merkezine köp sanly binalaryň we disgalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň inženerçilik ulgamlarynyň we ýollaryň gurulşygy göz öňüne tutildi. Meýilnama laýyklykda häzirki wagtda degişli disgalaryň binalaryň gurulşyk işleri baty depkinlerde dowam edýär. Türkmenistanyň Gurulşyk we Binagarlyk ministrligi tarapyndan gurulşyk işleriniň tasama laýyklykda alınıp baryşyna hiline, şeýle hem ýurdumyzda gurulşyk gurulma işleri alınıp barlayan disgalarda ýeti ýokunç keterlerine garşy öňler şäherlerini guramagyň tertibiniň talaplarynyň berja edilişine ýygyderli gözegçilik ýola goýuldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, gurulşyk işleriniň haýal alınıp barlaýanyna we gurulşyk işlerine ulanýan serişdeleriň hil derejesine nägilik bildirmek bilen gurulşygyň depkinlerini güýçlendirip, onuň ýokary hil derejesinde amala aşyrylmagyny vice-premierden berk talap etdi. Disgalaryň gurulşygyny we timarlaş işlerine ýokary hilli serişdeler ulanmalydyr. Olar ýerli tebiği howa şertlerine we ýokary ekologiýa kadaryna, aýratynna milli bedek aýratynlyklaryna hemde berklik talaplaryna doly laýyk gelmelidir. Şeýle hem döwlet başçylygymyz Ahal welaýatynyň täze Döwrbap merkeziniň disgalaryna işleýän gurulşykçylaryň işi we din jarşy üçin zerur şertleriň döredilmeligini belledi.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylejew Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezinde alınıp barýan gurulşyk işleri barada hatabat berdi. Häzirki döwürde bir ýerde binalaryň we deskalaryň köp sanynyň gurulşygy dowam edýär. Olaryň gataryna Söwda we Daşary Iqtisady Aragatnaşyklary Ministrliginiň buyurmasy esasynda gurulýan vilayet Söwda toplumynyň binasy, ýaşaýyş jaýlarynyň 132-si, Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň buyurmasy boýunça Söwda din jarş merkezi, mihmanxanalar, şeýlegem Akyl vilayet häkimleriniň buyurmasy esasynda gurulýan ýaşaýyş jaýlarynyň 59-sy bar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan durmuş maksatly özgertmeleri durumça geçirmegiň çäklerini Söwda toplumynyň öňünde durýan wezipeleriň wajypdygyna inçekdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň hususy gurulşyk kärhanalaryna, dürli maksatly binalaryň, şol sanyna Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezine meýilleşdirilen deskalaryň gurulşygynyň anylanyny bellädi. Şunun bilen baglanykda dünýä ýüňlerine laýyk gelýän ýa-da zaman gurulşyk serişleriniň ulanmagy, işleriň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi möhüm talap bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezine alınıp barýan gurulşyk işleriniň meýilleşdirişi barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiziň degişi kararyna laýyklykda häzirki wagtda ýaşaýyş jaýlarynyň, binalaryň deskalaryň, inženerçilik ulgamlarynyň gurulşygy alınıp barýar. Türkmenistanyň prezidentiniň degişi kararyna laýyklykda Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezindäki binalaryň we deskalaryň gurulşyklaryna ulanýan ýenjamlary we beýlik serişleri tatralmak boýunça degişi işleriň geçirilýäni barada hem hatabat berildi. Vice-premier ýurdumyzyň ykdysadyýet, maliýe we bank ulgamlaryna degişi gurulşyklarda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hazyryna merkezin gurulşygynyň birinji tapgyryna idara ediş binalary, şol sanyna mali ykdysadyýet toplumynyň Merkezi bankyň, Daýhan bank, Türkmenistan, Halk bank, Tenagat täzeçilik banklarynyň vilayet şakamçalarynyň gurulşyklary dowam edýär. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýliýewa söz berdi. Vice-premier Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezine gurulýan bilim, ilim, saglyk goraş, sport, jemgyýetçilik guramalaryna degişli gurulşyk işler barada hatabat berdi. Häzirki wagtda bilim terbiýeçilik edaralarynyň gurulşygy güýçli depkinlerde alınıp barýar. Olaryň gataryna herti 320 orunlyk çağlar baglarynyň 10sy bar. Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezine gurulýan lukmançylyk edaralary dünýäniň dürli ýurtlarynyň ýokary tehnologiýaly lukmançylyk enjamlaryny üpçünedildi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, adamlaryň ekli amatlyklaryň köýdürini görüp ýaşamagyny, dönüjlikli dehmet çekmegini hemde göwnüjay din jalmagyny ilertirýän wezipeleriň hataryny kefitledi. Munyň özi täze taryhy ýamyň talaplaryna dogry laýyk gelýär. Şunun bilen baglykda durmuş maksatly deskalaryň gurulşygyna aýratyn ünsürilmeler. Döwlet başlarmady bilim, ilim, saglyk goraş we sport deskalarynyň gurulşygynyň barşyna gözegçiligi güýçlendirmegi talap edip, iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmagy hemde bir işe ýokary okuw mekdepleriniň taliplerini we mugallimlerini çekmegi taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkezinde medeniýet ulgamlaryna degişli binalaryň, şeýlegem 2 sany 7 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşyk gurulma işleriniň batly depkinlerde alınıp barýany barada hatabat berdi. Bu ýerde medeniýet toplumynyň idara binasynda işler talaba laýyk alınıp barýar. Kitapxanada ornaşdyryljak serişleri talaba laýyk guramak we teň taýdan enjamlaşdyrmak boýunça derul işler geçirilýär. Drama teatrına degişli enjamlary gurulma işleri dowam edýär. Akyl vilayet muzeýinde muzey gymmatlyklarynyň sergi bölümleriniň talaba laýyk ýola goýulmagy bilen baglanşykly işler ýerine ýetirilýär. Şeýlekem gurulýan çağlar sunat mekdebinde, ýürüýte sunat mekdebinde timarlyş we inženerçilik ulgamlaryny gurulma işleri ýerine ýetirilýär. Akyl atçylyk zerkinne enjamlary ornaşdyrmak işleri dowam edýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, medeni maksatly deskalaryň gurulşyklarynyň aýratynlyklaryna üns çekmek bilen olaryň ýürüýte tehnologiýa enjamlary we häzirki zamanyň ösen tehnologiýalar bilen üpçün edilmeligini belledi we bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýewa söz berdi. Çakyýew Akyl vilayatynyň täze döwrewap merkeziniň gurulşygyna işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň idara binasynyň gurulşygynyň dowam edýäni gaýdyldy. Altynatary öýjükli aragatnaşyk ulgamynyň 3G we 4G ýylyklaryny işleýän iwerji kawleji ulgamlaryny hemde IPTV ulgamyny gurnamak gözüňde tutilýär. Türkmen Hawa ýolları agentliginiň buyurmasy esasynda 7 gatly 28 öýli hemde 56 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň ikisiniň gurulşygy alınıp barýar. Täze döwrewap merkezi sany tehnologiýalar we intellektual ulgamlary ornaşdyrmak arkaly akylly şäher konsepsiýasyny durumça geçirmek maksady bilen akylly öý ulgamynyň teň tapşyrygy taýýarlanýyp, elektrik energiýasy, gaz üpçünçilik ulgamy we agyz suw üçin tölegleri sany ulgam arkaly geçirmek üçin niýetlenilen enjamlary peýdalanmak gözüňde tutilýär.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, agentligiň ýol başlygyna ähli meýilleşdirilen işleriň ýokary hiline üpsün etmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Orad Gelliýew Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkezinde oýsanaga toplana degişli ministrlikleriň we puwduklyň durmuş idaralaryň buyurmalary esasyna urulýan desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Owagyjylyk we daş gorşaw goramak ministrliginiň buyurma esasyna halkara atçylyk ýokary okuw mekdebiniň we atçylyk almy öýrençik merkeziniň gurulşyk işlerini belirlenen möhletlerde tamamlamak boýunça derul işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesine güpçün edilmeginiň üýtgüsiz talap bolup durýanyny bellädi. Döwlet başçylygy bu barada aýtmak bilen ähli meýilleşdirilen işleriň ýokary hil derejesine üpsün etmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Döwlet Howpçylyk Keňeşiniň sekretary, Gorumlyk ministri Günnogdyýew söz berdi. Günnogdyýew watan goraşlarynyň we olaryň maşgalagdaýlarynyň ýaşaş durmuş derejesini ýokarlandyrmak, harby gullukçylar üçin ýokary derejeli şertleri üpsün etmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Munyň öýdi ýurdumyzda durmuşa geçirilýän harby özgertmeleriň esasy gurularynyň biri bolup durýar. Ýa-da döwürde Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň gurulşygynyň birinji tapgyrynyň dowamyna harby we hukuk goraýjydarlaryň vilayet bölümleriniň häzirki zaman binalarynyň dokusynyň, şeýlegem büdüdümleriň işgärleri üçin niýetlenilen ýaşaýyş çarlarynyň düýerçiniň gurulşyklary baty depkinlerde dowam edýär. Döwlet Howpçylyk Keňeşiniň sekretary, Gorumlyk ministri watan goraşlarynyň we olaryň maşgalagdaýlarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça döwlet tarapyndan döredilýän ähli amaty şertler üçin hormatly prezidentime de tawarsyn aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň agdalaryny ýüzlenip, Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň täze şekeriň döwletimiz üçin ürenmeýän syýasy, ykdysady durmuş ähmiýetiniň bardygyny bellädi. Häzirki döwürde dünýäde tutuş bir şäkeri gurup ulanmaga berýän döwletler köp däldir. Bu bolsa biziň ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artýanyna, hünärmenlerimiziň taýýarlygynyň gowdugyna aýdyň şaýatlyk edýär diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Döwlet başçylarymyz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekowa aýra-aýra desgalarlaryň gurulşygyny gysga wagtda tamamlamak maksady bilen Taglyk Goraş we Derman Senaty ministrliginiň gödegçiligini goşmaça işçi güýjüni çekmek, hünärmenleriň tanyny artdyrmak babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz şäkeriň bileg işler bilen bagly käbir meseleler barada aýdyp, Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary bilen birlikde bu urda degişi işleri amala aşyrmagy tapşyrdy. Döwlet başçylarynyň belleşýäli Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkezi sanyl gommalan täze şekerdir. Şoňa görä Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa hemde vice-premier Toýluýewa bu ýerde tanyl bolmaýynça hünärmenler taýýarlayan merkez döretmek, bu işe ýokary okuw mekdepleriniň mugallimlerini we taliplerini çekmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşyp ýüzlenip, täze şekeriň gurulşygynyň tamamlanyp barýanyny bellädi. Indi onuň gurulşygynyň ürenmeýän ikinji tapgyry başlanýar. Bu tapgyrda şekeri awadanlaşdyrmak we ilaty göçürip getirmek gödüňde tutulýar. Şonuň bilen baglykda bir näçe guramaçylyk meseleler çözülmelidir. Munyň özi desgalary kabul edip almakdan dürli idaralary, çeýlegem şekeriň dolanyş idaralaryny ýaşaýjylary göçürip getirmekden we başga da bir näçe meselelerden ibaratdyr. Döwlet başçylarymyz gurulşygy tamamlamagyň guramaçylyk meselelerini çözmek we bu işleri utgaşdyrmak üçin Akyl vilayetiniň merkeziniň gurulşygy boýunça döwlet komitetini döretmek barada karary gelenligini aýtdy. We orada bu komitetiň ýol başly edip bellädi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Oradow gurulşygyň başynyň günden bäri bir ýerde gurulýan desgalaryň direksiýasynyň direktory wezipesini işleýär. Oradow özüne bildirilen ýokary önam üçin hormatly prezidentimize tüýüt direktoruna hoşallyk bildirip, öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen güýç gaýratyny, bilim tejribesini gaýgyrman işlejekdigini ananyrdy. Hormatly prezidentimiz Oradowa üstünlikleri arzuw edip, degişli resmi namalary gol çekdi. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Keňeşiniň meclisiniň başlygy Mehmedowa ýüzlenip, täze şekere münasip at takmak barada aýdyp, bu meseleni tutuş halkymyz bilen ara alyp maslahatlaşmagyň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Soňra döwlet başçylarymyz Akyl vilayetiniň täze döwrewap merkeziniň häkimligini döretmek we şekerin häkimi wezipesini durdurýar bellemek kararyna gelenligini aýdyp, degişli resmi namalary gol çekdi. Durdulyýew hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, özüne ananan wezipede ak yürekden halal zähmet çekjekdigini ananyrdy.
Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň gorumlyk ministri, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Günnoğduýewa ýüzlenip, hukuk goraýjydarlaryň ýol başçylary bilen birlikde harby hukuk goraýjydarlar üçin ýetlenilen idara binalarynyň we ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygynyň öz wagtyna hemde hil taýdan bildirilen talaplara dolu laýyk gurulmagyna, şol sanyna bu binalaryň ýanyjyk ýerleriniň hem awadanlaşdyrylmagyna bir gödegçilik etmegi tapşyrdy. Şeýlekem idara binalarynyň ekletiniň ýetatanam wilayet raýat gorunç we halat edişi işlerim diýerliginiň hemde ýanyna garşy göreş gullygynyň binalarynyň derur enjamlar, tanly tehnologiýalar, iş otaglarynyň derur terişleri bilen üpsünedilmegi bir gödegçilikde saklanmalydyr. Hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň giňişleýin göçü meclisini jemläp, oňa atnaşanlara bir jan taýlak maşgala awadançylygyny we alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Merim bolşýaly bi giň möşeril taslama Gahryman arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan 2019-njy ýylyň aprel aýyna badylgy berilendigini ýatlamalydyr. Şunun bilen baglykda bu ýerde ilatyň ähli amatlyklaryň köýdürini görüp ýaşamagy, netijeli zähmet çekmegi, hemde okumagy, göwnüjay din jalmagy, sport, dürüjlük bilen meşgullanmak üçin ähli şertleriň dürüldýänini bellemeli. Şu maksatlar bilen tanly tehnologiýalar hemde aň paýhas ulganlar arkaly şäher geňişligini okunly ösdürmäge aýratyn ähmet berilýär. Şeýlikde bir smart city, akıllı şäher hemmeler üçin amatly bolar. Bir innovasion taslamany amala aşyrmakda Türkmenistanda ýaýlandyrylan toplumlaryň şäher uruşyk maksatnamasynyň esasy ölçegleri öz beýany tapýar. Şol maksatnamada dünýäniň hemde ýurdumyzyň öňde barçy tejribesini işin gulanmagy, täsin we öz başly binagarlyk hemde inženerçilik tehnik çözgütleri, milli binagarlygyň iň gowy däplerini aýratyn ünsürlýär. Şonun bilen birlikde adamlaryň awadançylygyň we sagdynlygynyň möhüm şerti hökümine ekologiýa meselesine uly ähmet berilýär. Bu ýerde gurulşyk işlerini tenagatçylar we telekeçe birleşmeliň agdalary bolan hyzby kärhanlaryň 60-sy we döwlet idaralarynyň 4-si alyp barýar. Täze merkezde 2, 5, 7 we 9 gatly ýaşaýyş jaýlary gurular. Olar 12324 maşgalan ýetlenlendir. Hormat prezidentimiz ähli gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesiniň üpsünedilmeginiň, täsil tehnologiýalary, sanyl gomy ornaşdyrmagyň, Ahal vilayatynyň täze Döwrewap merkeziniň desgalarynyň buýurjylaryny we potrotçylaryna bildirilýän möhüm talap bolup durýanyny öňçekdi. Hormat prezidentimiz bu ýurda alınıp barýan işleriň iýdigderli gödegçilikde saklanylmagynyň wajypdygyny belläp, degişi ol başlara bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hemde ýöňde bolan wezipeler ýerine getirmekde üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Melim bolşýaly, häzirki wagtda ýurdumyzyň giňerimli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde watanymyzyň ähli tebitleriniň durmuş ykdysatda aýdan ösüşine kuwatly itergi berildi. Bularyň ählisi Türkmenistanyň durmuş ogurly siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Döwlet adam çynyrdiň çygar bolsa, şol siýasatyň esasy ýörelgesidir. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanışdyk. Ahal vilayatynyň täze Döwrewap edara ediş merkeziniň ýokary hili gurulup ulanmagy berilmegini üpçün etmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti fermany gol çekdi. Resmi nama raýatda Ahal vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyasy döredildi. Ahal vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyasynda Türkmenistanyň adalet ministrligi we beýleki degişli ministrlikler bilen birlikde Ahal vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyasy hakyndaky düzgünnamanyň komissiyanyň merkezi idarasynyň gurulşynyň tasdimlaryny, komissiyanyň ýol başlarynyň aýlyk zähmet haklarynyň möçürini, komissiyanyň merkezi idarasynyň işgär sanynyň möçüri we degişli üýtgetmeleri hemde goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyny giyirmek barada teklipleri taýýarlamak hemde Türkmenistanyň ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Oraz fakynda Türkmenistan prezidentiniň fermany Deryageli Nuriýewiç Orazow Ahal vilayatynyň merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiýasynyň başlygy wezipesine bellemeli. Durduly fakynda Şah Muhammed Durduly Ahal vilayatynyň täze Döwrewap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimi wezipesine bellemeli. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatyny durundurmagy hasy kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama raýatda Ahal vilayatynyň täze Döwrewap edara ediş merkeziniň şäheriniň häkimligi döredildi.
Ahal vilayatynyň häkimligini Türkmenistanyň Adalet ministrligi we beýleki degişli ministrlikler bilen birlikde Ahal vilayatynyň täze döwrubap idara ediş merkeziniň şäheriniň häkimliginiň guruluşynyň täsimiňi, häkimligiň işgär sanynyň möçür baradaky teklipleri taýýarlamak hemde ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiya we 17-nji Tomsky Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak hemde olaryň gatnaşmagynyň meselleri hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2022-nji ýylyň 14-nji ýanwaryna çykaran 2565-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary görçekdi. Resmi näme laýykda 2024-nji ýylda Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiya we 17-nji Tomsky Paralimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň milli ýygyny toparlaryny taýýarlamak boýunça guramaçylyk topary döredildi hemde onuň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistan ýene Ýaponiýanyň arasynda gazanlan iki taraplaryň alaşyklary durmuşa geçirmek hemde iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beläge ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary golçekdi. Resmi näme laýykda Türkmen-Ýapon ykdysady komitetining Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Dünýäde ýüze çykan ýeti ýokunç keselleriniň pandemiýasy bilen bagly halkara gatnawlaryny girdilen çäklendirmeleň netijesinde häzirki wagtda daşar ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny we kanuny behbetlerini goramak maksady bilen şeýlekeme migrasiýa hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 29-njy maddasyna laýykly Türkmenistanyň prezidenti karary golçekdi. Resmi näme laýykda daşary ýurt döwletlerine wagtlaýyn bolýan ýa-da hemişelik ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň hereket ediş möhletleri 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwary 2024-nji ýylyň 30-njy dekabr aralygynda tamamlanýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportlarynyň hereket ediş möhletleri 2024-nji ýylyň 31-nji dekabryna çenli uzaldyryldy. Türkmenistanyň prezidenti buyrug golçekdi. Resmi näme laýykda Türkmenistan ýene Birleşen Arap Emirlikläriniň arasyndaky köpürli hyzmatdaşlygy ösdürmek meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin degişli düzümdäki Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalaryny 2022-nji ýylyň 29-njy 30-njy aprelinde Birleşen Arap Emirlikläriniň Abu Dhabi şäherine gulluk iş saparyna iýermek belenildi. Türkmenistan ýene Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklary ösdürmek, hyzmatdaşlygyň beren sebgitleri ýetmegine gazanmak söwda senagat idaralarynyň wekilleriniň sanly ulgamy arkaly geçiren duşugynyň esasy meselesi boldy. Türkmenistanyň hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň söwda senagat idaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçiren onlaýn duşugy eşen häsiýet mahsus boldy. Taraplar hyzmatdaşlygy ösdürmek gatnaşyklaryny täze mümkinçilik bolýança pikir alşmalary uly ünsürdiler. Duşuň dowamyna häzirki zaman ýagdaýlar bilen baglykda durnukly ösüşiň kemale gelmegine döwletden hemde halklaryň arasynda dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň puturlandyrmagyna ýardam berýän urlaryň ösdürmeginiň aýratyn uly ähmiýetligi belenildi. Türkmenistan ýene Tatarstany depden özleri behbetli hyzmatdaşlyk, türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen medeni hemde ruhy umumlyga esaslanýan dostlukly gatnaşyklary birleşdirýär. Duşukda gatnaşyklardaky ösüşleri nazarlaýan urlar kesýetlendi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutunda Russiýa Federasiýasynyň Astrahan Döwlet Uniwersitetiniň hyzmatdaşlygyny Xadariýa ýurtlarynyň halkara ýaşar guramalarynyň Daşary ýurtly talipler birleşiginiň Astrahan bölüminiň gatnaşmagyny sanly ulgam boýunça teleköprü duşy geçirildi. Duşuga Türkmenistanyň Mawtumradanaky ýaşar guramasynyň halkara insanperwer adamlary we Ösüş Uniwersitetiniň hemde institutyň talipleri we mugirimleri gatnaşdylar. Duşukda bilim, medeniýet we jemgyýetçilik ulamlary bilen baglanşykly çykyşlara giň garmerli. Häzirki döwürde ekologiýa taýdany arasy önümleri önürmekligi uly ünsürli. Bu urda netijeli işleriň amala aşyrmagy belent sebgitleri eýlemäge mümkinçilik berýär.
Birleşen Milletler Guramasynyň ygnan eden şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag etmek şäherler arkaly gollagy hemde oň goşan üçin Aşgabat şäherine halkara guwanamanyň gelip gowuşmagyna başlanyp, Oğuzhan adyna Injiner Tehnologiýalar Universiteti, Injiner Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Instituty, Gorunmak Ministrliginiň Harby Instituty, Milli Howpsuzlyk Instituty, İçeri işler Ministrliginiň Instituty, Serhet Instituty, Ýaşlar Guramasynyň Aşgabat şäher geňeş tarapyndan hoşarlyk maslahatlary geçirilip, olar ýokary ruhlanetlige besenni. Yurdumuzda şu ýylyň mart aýyna hormatly prezidentimizden gatnaşmagyna geçirilen ähli halk bag etmek dawarasy Türkmenistanyň ekologiýa ulgamyna öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ygyrarlydygynyň aýdyn suwtnamasydyr diýilip çykyşlarda bellenildi. Köp ýyllaryň dowamynda hormatlar kadamydan başlangyçlar esasynda Türkmenistanyna 145 millionyň gowrak bag naharlary ekildi. Bu iş bizim yurdumuzda aýratyn howa zorluklarynyň emele gelmegini üpjün etdi. Hemde sebitde arasy howanyň ýokary derejede bolmagyna, tebigatyň awaz saklanyp galmagyna gollap berýär. Gözel Aşgabada şäherlerdäki baglar atly guwanamanyň gelip gowuşmagy, hormatly prezidentimiň alyp barýan ekologiýa syýasatynyň halkara derejesinde barha dawarlanýanyň aýdyn suwtnamasydyr. Dawaralama saatlar atnazylar, berhara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzda ýurdurmuş ykdysatda aýdan ösüçlere wetseýän daşky gurşaw hemde ekologiýany gorap saklamakda hemde ýaşar syýasatyny dawarlanyrmakda alyp barýan işler üçin hormatly arka dagly serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Ýokary netijelere gadanmak eýdi geçirilýän ýarşlarda esasy güzepelen bir borup durýar. Bu ýagdaý sport bäýaşyklarynyň gyzykly bolmagyny üpjün edýär. Häzirki günlerde yurdumyzyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň beýnamasyna laýyklykda degişli kadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýaşlar üstünlikleri besenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüğiniň guramagyna çeper gimnastika boýunça geçirilen ýarış kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Paýtagtymyň birinjilik urnaky ýaş gyzykly tarapdan häsiýetlendi. Häzirki günlerde ýaşlara giň gerin bermegi aýratyn ähmiýetliler. Ol turgunlere tejribe toplamagy mümkinçilik berýär. Bu ýagdaýy Magty Muradyň Aky Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen ýaşlarda görmek boldy. Ussatlygy artyrmakda öz başly mektebe öwürleýän ýaşlarda esasy güzepe ýokary netijelere gadanmak bolýar. Her bir turganyň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özündir. Türkmen Döwlet Üniversitetine geçirilen ýaşlar üstünlikleri besenni. Sport bäsleşikleri tälimçileriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ýaşlar taly turgunlaryň tejribeleriniň ýokarlanýanyny görkezdi. Ussatlygyň anam ihlasyndan goşmagy ýokary netijäniň özündir. Türkmen Awaqaçylyk Üniversitetine geçirilen ýaşlar hem ýokary ruhlanetlige besenni. Talipleriň öz aralaryna sport bäsleşikleri bu ýokary mektebine degişli ugurda ýokary netijelerin gadanylýanyny görkezýär. Margulatynyň sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüğiniň guramagyna çeper gimnastika, stoluň üstüne oýnalýan tenis hemde agyr atletika boýunça geçirilen ýaşlar uly üstünlikleri besenni. Welaýatyň etrapda şäherlerinden gelen turgunlar ýaşlarda öz ussatlyklaryny görkezdiler. Hormatly adamlar, nurda ýurdumyň guraýtaryna we paýtagtyň Aşgabatda 28 aprel saat 20-den 29 aprel saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna üýtgäpdirýän bulutly howa bolup gün batardan telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwser. Howa ijatyna 14-19 gradus, gündüzine 27-32 gradus. Kenariýa etraplaryna 18-23 gradus maýly bolar. Ahali vilayatyna üýtgäpdirýän bulutly howa bolup demirgazy gün batardan telegi sekundda 7-12 metre ýetýän şemal öwser. Howa ijatyna 17-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna üýtgäpdirýän bulutly howa bolup demirgazy gün ordan telegi sekundda 6-11 metre ýetýän şemal öwser. Howa ijatyna 17-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýly bolar.
Lewap vilayatyny ütkap duran burutly howa agyryp demirgazy günnogordan telegi sekundda 7-10 km ýetýän şemal öwser. Howa ijatyny 18-20 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny ütkap duran burutly howa agyryp günnogordan telegi sekundda 7-10 km ýetýän şemal öwser. Howa ijatyny 14-19 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap duran burutly howa agyryp demirgazy gün batardan telegi sekundda 7-9 metr ýetýän şemal öwser. Howa ijatyny 18-20 gradus, gündüzüne 29-31 gradus maýly bolar. Ýurdumdança aprel aýynyň 29-na magnetik hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyny gaçylýar. Ýerli watandaşlary ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütkap durýanlygyna nazar alyp, pasylyň aýratymlaklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 9 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkemegi bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsal täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaga berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ileşer, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlara şonuň watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşlerini ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolan, edi dileşer.